Türkmenabad şäherinde valyuta sowdaty bilen meşgullanýanlara garşy reýtler geçirilýär. Ençeme adamyň tutsak edilenligi we soraga çekilenligi ma'lum boldy. Türkmenabadyň kanun goraýjy edaralaryndäki işgärleriň we resmi däl valyuta sowdatyndan habarly çeşmeleriň Adatlyk radiosyna beren maglumatyna görä valyuta sowdagärleriniň garşy reýtleriň dowamında 100den gowrak adam tutsak edilipdir. Emma ençemesi destine goý berilipdir. Häzirlikçe şäheriň çäginde 100 goly dolarçy tutuldy. Olar esasy eýeleri bilen bagly bolsa, bir zaňda meseleni çözüp azatlyga çykdylar. Beýliklere bolsa Türkmenistanyň kanunçylygynyň çäginde ýokary derejeli jerimeler salyndy. Dip Türkmenabadly kanun goraýjy 29 aprelde gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurrundaş bolan ýene bir çeşmäniň söýlerine görä tutsak edilen dolarçylaryň bir näçesi Milli Howpsuzlyk Ministrligi tarapyndan soraga çekilýär we güýçli batyrşa tedi bar bolýar. Bir tarap Türkmenistan köçetiniň uğruna podwalda ýagny deslap tutulýanda 5 goly dolarçy saklanýar. Olar MHM tarapyndan soraga çekilýär. Olaryň arkasyna duran hususiýetçi firmalar we esasy eýelere bagly bolmadyk dolarçylary kesgitlemek üçin olary gynayarlar. Dip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Çeşmeler esasy eýeler dip şäherde valyutanyň gara bazaryna gözegçilik edýän häkimet wekillerini atlandyrýarlar we olaryň arasynda hökümet resmiýetleriniň we güç edaralarynyň şol sanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýokary wezipeli wekilleriniň bardygyny belliýärler. Reýtleriň may aýynyň ahyrına çenli geçirilmeginiň mümkindigini çeşmeler belledi. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habaryna görä Türkmenabaddaky reýtler 25 aprelden beri dowam edýär. Maglumatda şäheriň gök bazarynda geçirilýän reýtlerde dolarçylaryň ellerindäki valyutanyň alınıp döwlet banklarynyň hasabyna geçirilýänligi we satyjylara jerime salynýanlygy habar berildi. Tasdiklanmadyk habarlara görä operasiýa başlanmadydan bir näçe gün öň polisiýa valyuta sowdagärleriniň we olar bilen işleşýänleriň işini surata düşürdi diýilip, maglumatda sowdagärleriň adatça köp mukdarda valyutany ýadamanady, ýanynda götürmeýänligi, buluň uly böleginiň ynamdar adamlarda adatça egneşik ýa-da öý goşlaryny satýan sowdagärlerde saklanýanlygy bellendi. Türkmenabadyň kanun goraýjy edarasyndaky Çeşme Adatlyk radiosyna geçirilýän reýtleriň sebäpleri, salynýan jerimeler we tutsak edilen dolarçylar bilen baglanşykly käbir jekmejek maglumatlary berdi. Şäheriň çäginde dolar bazarynyň esasy eýerlerine bagly bolmadyk dolarçylar köpelip başlady. Şol sebäpli şeýler reýtler soňky döwür tiz-tizden geçirilip durýar. Olaryň aglabysy welaýatyň çäginde işleýän hususy we ýarym hususy kampaniýalar. Dip Çeşme häzirki reýtleri belli bir derejede häzirki we öňkü täsirli hökümet resmiýetleriniň valyutanyň gara bazaryna gözegçilik we girdeji urundaky bäsleşliginiň netijesi bilen baglaşdyrdy. Türkmenabadda dolar sowdasy şäheriň bir näçe bazarynyň şol sanda 2-nji daýhan bazarynyň we Hemik kiçi etrapçasyndaky bazaryň töwereginde alınıp barylýar. Bu arada gurrun berýän çeşmeler dolaryň gara bazarynda soňky döwürde käbir gararsyz satyjylaryň hem döränligini aýtdylar. Telekeser güýç edaralarynyň reket amallarynyň ýadadylar. Ondan başga da banklarda puluň alyp bolan okdyňa para bilen şol sebäpli daşary ýurtlardan haryt getirýän telekeçler pullaryny kripto birjalarda we kripto gapçyklarda saklaýarlar. Daşary ýurtlarda zähmet çekýän migrantlar bolsa, başgalasyna pul ugradan ýagdaýda araçlaryň kömegi bilen ugradýarlar. Adaty raýat Türkmenistanyň içinden daşary ýurt bilen pul çalyşyk amallaryny edip bilmeýär. Dip telekeçi gurrun berdi. Türkmenistanda valyutanyň naqd çalyşygy 2016-njy ýyldan beri gadagan daşary ýurt puluna bolan islegler gara bazaryň döremegine getirdi. Resmi kurs 2015-njy ýyldan beri bir Amerikan dolaryna 3,5 manat möçberinde üýtgewsiz saklanýar. Gara bazarda bir Amerikan dolary 20 manat töwereginde bahalanýar. Durmuşyň ähli urlaryna bir gözegçilik edilýän ýurtda naqd valyutanyň alış çalyş gara bazary resmi bolmadyk görnüşde 9 ýyl beri hereket edýär we wagt geçirilýän reýtlerde köplenç sanlyca ownuq sowdagärler saklanýar. Valyutanyň gara bazar sowdasy bilen meşgullanýan iri telekeçiler bolsa Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky Haýyr Sahawat gaznasyna pul serişdesini geçirmäge mejbur edilýär. Goloýdymary welaýatynyň ýolutun etrawynyň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysy edarasyna zaksa nikah baglaşmagy baran raýatlardan saglyk ýagdaýy barada lukmançylyk kepinamasy soralyp başlandy diýip Çeşmeler aýdýar. Zaks edarlary häzir nikah baglaşmagy baran raýatlardan lukmançylyk barlygyndan geçmegi talap edip başlady. Saglyk edarlaryndan barlygdan geçmegiň bahasy 100 manat.
deyip marılı yaşayacaqdyar. Azatlyk radiosynyň habarçysy täze talaplar boýunça raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň ýerli edaralarının bir işgär bilen gurrundaş bolmagy başardy. Ol anonim söhbetdeşlikde nikah baglaşmak isleýän raýatlardan saglyk kepilnamalarynyň talap edilip başlanmagyny ila tarasyna jynty ýollar bilen geçýän keseleriň köpelip başlamagy bilen düşündirdi. Hususan da yurdumyza islemäge gelýän gaýry milletden bolan adamlar, Hytaýlylar, Hindiler, Türkler we gaýry milletler bilen ýakyn jynty gatnaşyga giren Türkmenistany denanlara näwelli keseller ýokusypdyr. Şonuň üçin nikah baglasmak isleýän raýatlaryň ählisinden lukmançylyk kepilnamasy talap edilip başlandy. Deyip nikah üýüniň işgär aýtdy. Türkmenistanyň Maşgala kodeksine görä raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysy edaralary nikah baglaşmak isleýän raýatlardan özleriniň saglyk ýagdaýy hakynda habarladyklaryny öpçün etmäge hemde er aýalyň jogapkärçiliklerini düşündirmäge borçludur. Şeýle-de Maşgala kanunçylygyna görä nikah baglaşmak isleýän adamlar özara razyçylyk esasyna mutlukmançylyk barlygyndan geçip bilýärler. Şeýle-de barlyk netijesinde nikah baglaşmakçy bolýan adamlaryň birini käbir ýokunç keseller tapylsa, beýle raýat nikahny hakyky däl diýip ikrar etdirmek üçin kaziýete ýüz tutup bilýär. Ýöne Golaýda Mary welaýatynyň ýerli zakyslar tarapyndan talap edilip başlanan lukmançylyk barlaklary tölegli bolup bu barada Maşgala kanunçylygyna hiç zat aýdylmaýar. Nikadan geçmek isleýän raýatlarda haýsydyr bir kesel ýüze çykarylan halatynda olaryň tölegsiz saglyk bejergileri bilen öpçün edilmejekdikleri aýdylýar. Adamlar onsuz hem mal ykdysady kynçylyklardan, pulsuzlukdan ejir çekerler. Deyip marly ýaşaýjylar aýdýar. Ýolutun etrafyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan başga da bir näçe ýaşaýjy şeýle saglyk barlyklarynyň bahasynyň 100 manat bolanyny tasdiklady. Ýöne olar saglyk barlygyndan geçmezden lukmanlary 200 manat para töläp bu kepilnamalary alyp bolýanyny aýdýarlar. Sewitde zaks edaralary tarapyndan girilen täze talaplardan soňra saglyk barlygyndan geçmeli bolan bir näçe raýat özleriniň lukmanlara para bermedik halatyny hem dürli bahanalar bilen olary 40 manatdan ýa-da 50 manatdan bölek puçuk pul töläp umumy çykdyjylarynyň 200 manadasyny baryp ýetýänini aýdýarlar. Şonuň üçin adamlar 200 manat para berip kelle agyrsyz saglyk kepilnamasyny almagy saýlap alýarlar. Deyip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Şoňa meňdeş lukmançylyk barlyklary merkezi ýurtlarynyň Özbegistany hem hökümany tarap hökmüne girdilipdi. Bu ýurtda nikah baglaşmak isleýän raýatlar genetik testler tapşyryp bir wirek bilen nikah baglaşmagy beden taýdan ukyply bolanlyklaryny suwd edýärler. 2016-njy ýylda beýleki bir merkezi ýurdunyň Täjikistany hem nikah baglaşmak isleýän raýatlardan genetik barlyklar talap edilip başlandy. Şonu Täjik parlament şeýle talaplaryň ila tarasyny dogabitlik keseleriň öňüne almak maksady bilen girdilýänini aýdypdy. Mary welaýatynyň ýolutun etrawyny işleýän gaýry milletleriniň wekillerine şol sanly Hytaýlylarda, Hindilerde we Türklerde ýokunç keseleriň anyklanyny barada ýerli saglyk edaralary maglumat bermeýär. Ýöne bu sebäpde dünýäniň iň ýeri gaz känleriniň biri bolan Galkynyş gaz käni ýerleşýär. Mundan odal metbuat habarlaryna bu desanyň çägine gaýry milletleriň wekilleriniň işleýänligi barada maglumatlar berilipdi. Ýöne ol adamlarda nähilde bir ýokunç jynty keseleriň tapylyp tapylmanyny aýdylmaýar. Türkmenistan 18 ýaşynda dolduran sagdyn raýatlar nikah baglaşyp maşgala gurup bilýärler. Maşgala instituty ila tarasyna köplenç däp desturlar öňüne gelýän kada kanunlar bilen guramalaşdyrylýar. Azatlyk radiosy nikah baglaşmak isleýän raýatlardan saglyk kepilnamalarynyň talap edilip başlanmagy barada Mary welaýatynyň ýolutun etrawynyň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň müdirliginiň resmi tesbir alyp bilmeýär. Şeýle-de bu barada ýerli saglyk resmilerden goşmaça maglumat alyp bolmaýar. Şol wagtda bu talabyň häzirki wagtydyň ýolutun etrawyna degişlidigi ýa-da munyň ýurduň ähli sebäplerine güýji girilmänigi nämälim galýar. Galy bersede Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň metbuatda el ýeterli bolan versiýalaryna şeýle talap görkezilmeýär. Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio 29 aprelde eden çykyşynda egerde Russiýa bilen Ukraina urusy betetmek boýunça anyk mailnamalary hödürlemese, onda Birleşen Ştatlaryň araçylyk tagallalaryny çäklendirjekdigini duýdurdy. Döwlet departamentiniň metbuat wekili Temi Bruce Rubio'nyň bu konfliktin nädip tamamlanmalydygy barada iki tarapyň anyk teklipleri hödürlemeli wagty ýetdi diýen sözlerini çytyrlady. Eger ilerleme bolmasa, Amerika bu prosesde araç hökmünde çekiler dip Bruce jurnalistlere aýtdy. Solgun, ýagny 29 aprelde BMG-niň Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisinde çykyş eden Amerikan diplomaty John Kelly dowam edýän gan dökülmeleri Russiýanyň jogapkärdigini aýtdy. Ol Russiýanyň gynançakda görnükli darbalar bilen günäti diraýtlaryň hem ölümine sebäp bolandygyny belledi. Russiýanyň häzir durnukly paragçylygy gazanmak üçin uly mümkinçiligi bar dip Kelly aýtdy. Sol bir wagtyň özünde ol urusy betetmek jogapkärçiliginiň
Russiýa bilen Ukrainanyň üstünde durýandygyny anyktady. Paraçylyk mümkinçilikleri bu iki ýurdun liderlerine bagly bolar. Eger iki tarap hem ursy betetmäge taýýar bolsa, Amerika olaryň durnukly paraçylygy barýan ýoluny dolu goldar dip ol aýtdy. Amerikanyň prezidenti Donald Trump hem ABC telekanalyna beren interwýusunda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'in Ukrainadaky ursy betetmäge isleýändigini ynanýandygyny aýtdy. Meniň pikirimçe isleýär dip Trump 29 aprelde efire verilen interwýuda aýtdy. Putin 28 aprelde Sowet Soýuzynyň we onuň ýaranlarynyň 2-nji jahan ursunda gazanan ýeňsiniň 80 ýyllygyny bellemek üçin 8-9 may aralygynda 3 günlük ýarasyk yglan etdi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bu ýarasygy näme sebäpden garasmalydygyny soraga aldy, seýledi, gaýra goýulmazdan dolu we sertsiz 30 günlük ýarasygy teklip etdi. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів. Trump we onuň wekilleri Ukrainany ýarasygy razy etmäge finansiýarlar. Sol bir wagtyň özünde Trump Russiýany Ukraina garşy hüjümlerini betetmäge çagyrýar. ABC bilen bolan söhbetdeşlikde Trump Putiniň bir näçe şäheri we owalary raket atanyny göreninde munyň bilen hosal bolmandygyny aýtdy. Hopsuzlyk Geňesindäki çykyşlarynda Fransiýa bilen Britaniýa Amerikanyň araçylyk tagallalaryny makulladylar we Russiýany tanqidlediler. Russiýa 29 aprelde giýişlik Ukrainanyň Dnipro we Harkiv şäherlerini täze dron hüjümlerini amala asyrdy.